Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyny 2018-2024 ýyllarda ýurdun neft gaz toplumuna 159,9 milliard manat meşwerine maliýe goýumlary goýberler. Şu döwürde neft gaz toplumuna 159,9 milliard manat meşwerde düýüpli maliýe goýumlary gönükdiler. Bu barada duşenme günü geçen ýaşlylar masagatynyň dowamyna ma'lum edildi. Mundan başga Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow şol döwürde malay känini Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi üçin gaz gasyjy beketiň gurulmagynyň tamamlanjakdygyny hem aýtdy. Ol bu proýektiň dünýä bazarlaryndaky energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy sebäpli garaşsyzlykdan soňky ýyllarda iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň öz hasabyna amal etjekdigini hem ma'lum etdi. Men şu aýdýan zatlam. Diňe Türkmen öz güýji bilen amalla aşyrar. Adamlar. Ol ululaklar. Emma Türkmen lideri ýurdun iki ugur Russiýa we Iran boýunça gaz eksportynyň togtadylmagy we giňden mahabatlandyrylýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan proýektiniň gurulşynyň öňünde böwet bolýanlygy aýdylýan Awganistanyňky we Pakistanyňky howpsuzlyk ýagdaýlary barada kelamyz söz aýtmady. Şol bir wagtda halkary energiýa ekspertleri Türkmenistanyň esasy meselesiniň tebigy resurslaryny ýerlemekden ibaratdygyna üns çekýärler. Energiýa bilermeni John Roberts häzir Türkmenistanyň juda kyn ýagdaýa düşenligini aýdýar. Turkmenistan finds itself in an extraordinarily difficult position. Türkmenistan häzir gaty agyr ýagdaýda. Soňky 3-4 ýylyň dowamyny dünýäniň gaz bazary düýpli özgördi we ütgödi. Mundan beýlek uzak möhletli gaz şertnamalary baglaşylmaz. Hatda Hytaý hem Türkmenistanyň almagy planlaşdyrýan mukdardaky gazynyň has az alýar. Aýdylýan gaz geçirji proýektiň goly geljekde dolu amala aşyryljakdygyny çaklaýan ýokmuka diýen. Russiýa hem bazar bahasyndan telmese arzan bermese Türkmenistanyň gazy almaz diýip Roberts Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Unless it bought it at what from Turkmenistan would be a ruinously low price. Berdimuhammedow ýaşlylar masagatynyň dowamyny sözlän sözünü neft gaz pudogyny 6900-den gowrak iş orunlarynyň döredilýekdigini hem aýtdy. Emma Azatlyk Radiosynyň ozurla habar berişi ýaly geçen ýyldan bäri Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň neft gaz pudogyny mundan beýle kämilleşdirmek maksady bilen diýen düşündürüşi bilen ýurdun ençeme ýeri neft gaz edaralaryny, şol sanyny Türkmenistanyň neft gaz ministrligini Türkmen neft gaz guruluşyk döwlet konsernini ýatyrdy. Şeýlede Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernlerine degişlik käbir bölümleri dargatdy. Netijede Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeş bolan bu pudogyň işgärleri neft gaz ulgamyndan ýüzlerçe adamyň işsiz galanlygyny aýdýarlar.